Hemmejaňyze salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 277-nji bölümine hoş geldiňiz. Bilişiňiz ýaly dostlar, biz ak gepleri stüdiosunda we bu bölümde bet täzelikler bar. Garaşsyzlyk bayramı bilen tüýün süremizden gutlaýas. Göni 33 ýyl boldy. Biziň garaşsyz bolarmyzy we bu bölümde bayramyň şanyna täzelikler bar. Aktivnice bolun, men bolsa täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas Firuza bilen Ertekimi. Ertekimi, ya süýjü düşmesen, yatla meni, bolsaňam işlesen. Ertekimi, ya süýjü düşmesen. Şöhret Jumaýew Garaşsyzlyk bayramynyň şanyna Vatan adly klip hazırlady. Жан ватан, эви ватан, куаньян адына ватан. Жан ватан, эви ватан. Aýda ýödüň bir türkmen nep klip hazırlady we klipde Döwletjan amma. Sen Türkmen, şiir balıdı şiir bolor Türkmen. Ömür tarihte il goýan Türkmen. Diňe diligde dil goýan. Endi toprağını canını nezid görün Türkmen. Şiir balıdı şiir bolor Türkmen. Türkmen toýlarynyň energizeri Mekan Ataýew'dan täze klip Çenden aşa. Çenden aşa, beýle owadan bolmak barmy? Gitme daşa, kemme yalan sen yeke dogry. Çenden aşa. Bu bölümün esas ellidi Firuza yitip inni eýizine 4 günde 2 klip ve bu klibi Like Honey bilen Betbolt'tur edenimi etýän. Edenimi etýän. Meni görüp özüňden gitýän gelýän. Edenimi etýän. Meni görüp özüňden gitýän gelýän. Eldar Ahmedowyň dinleýijileri üçin bir näçe täzelik bar. Eldar halipalaryň aýdymyny täzeden hödürledi. Mekan Hudaýkuliw Josun Baharym aýdymyna cover hödürläpdir. Yarım var diýip bitmäý bahana, o da goýma meni baharym. Sensiz boldum we deli divana, mecnunum men. Endiki täzeligimiz Batur Hoşturdiýewden Ogullarym diýip klip hazırlady. Elimde birimin, yüreğimde kevemin. Aşık bolsun yollarını oğullarım. Elimde biri. Mekan Ataýew bir keplede 2 klip hazırlady. Berekella, maşallah. Yani klibiň ady maşallah. Appa könük yekilye, eyvallah eyvallah. Yarışıp dur eline, maşallah maşallah. Eli şeyli bir canı, eyvallah eyvallah. Görürsün gelip ölüp var ya. Yeni bir täzeligimiz Gyzylgülden Azadanyň Lada aýdymyna covery dol görnüşini YouTube'a ýükläpdir. Lada kalambada, biz uçraşgan ýyllar hiddet hamada. Cana o cana, eýninde mantana. Men Guganyň soragyny 2 bölümden bäri bilen okdular. Guga, soragy bilen barmy ya ýokmy? Assalamu alaikum mediatamy, hemmeňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny ýene-de şöhrat Allahna baryk diýen agdamyz ilkinji bolup anyk dogry jogap berme başardy. Indi dostlar şu taýda bir bellik, menim hiç kil apelsin ýok diýip jogap berdim diýip maňa kän adam ýazdy. Howa hiç kil apelsin ýok diýip jogap berdiňiz, ýöne näme üçin diýip soralanda siz mandarin diýip jogap berdiňiz, ýagny bu jogap düýünden ýalňyş. Indi dostlar ýene-de täze sorak, şu taýda bir kartinka goýjak, şu kartinkada sorak belgisiniň ýerine näçe bolmaly? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňize üstünlük
Sağ olun. Bir de aldamar. MP3 şarjona biz Türkmen aydımlarını başlayan şarjımız Bayram Nobatov ve Emin Rasender. Men Türkmen, Mert Türkmen. Biz Türkmen, Mert Türkmen. Biz Türkmen, Mert Türkmen. Biz Türkmen, Mert Türkmen. Biz Türkmen, Mert Türkmen. Endiki täze aydım Cuma Murat Kasimov'dan yani Josan. Olsadın bizim yanımda, aydımımda, ovadımda, elmadama, denağımda, acemalım bulgasımda. Endiki MP3 täzeligi Maral Durduyevadan Yürek. Seni tüyün yürek bir vepada aşk yoktur asla. Seni bir de aldamar. YouTube täzeliklerine gelenmizde dostlar şu keplerin 4-nji günü Halipa Suhan Orazberdiyev bilen yüz-yüze gepleşigimiz çıkar. TikTok täzeliklerine Ceren Halnazarova salam aydymyna rolik ödürräpdir. Aydymı dol dinleyecek diýseňiz YouTube'da bar. Selam selam diyelim selam sen varsan yanımda yok benim meselem selam selam diyelim bir de aldamar. Inni gelýär könleri ýatlaşajana Suhan Orazberdiyev Mehrem Çınar kinodaky aydymy. Bir ultim büdüye sabır garvız. Ah yar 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 ey. Seninle çeteydim ağır garvız. Hesaplar doymuyor devleti. Yeni bir könleri ýatlaly Mekan Atayev'dan Hayran. Yılımda elim doyana, yılımda elim doyana. Hayran ben oldum cemana, hayran ben oldum cemana. Hayran ben oldum cemana, hayran ben oldum cemana. Bir de aldamar. Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyda ilkinji tesir alyp bayrak kazanan dostumuz Alim Yolbarsov. Salam meditama. Salam. Bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Elhan Mehmet Veliyev. Salam altın salam meditama ve akepleri sujan işgärleri size üstünlük işinizde awray arzu etýän bir soru size meditama aktiv gatnaşana bilen gepleşik başlajakdyňyz. Näme boldy ol? Proýektiňizde hiç biri bilen gepleşiňizi görmedim. Biram Jeytnur Aydan %100 gepleşigine Ağa Mämme Saparmuradowy çağıraýyn haýyş. Yine işiňizde üstünlük awra edilen diňe öňe supersiňiz. Tesiriňiz üçin aýratyn sag bolun. Nesip bolsa çağırarys. Proýektimiz barada bolsa dol edip etmejemizi intap pikirlenip ýörüs. Yeni bir tefsirimiz Guwanç. Salam altın hem de meditama. Bu gepleşiyor diýsen gyzykýas tööleme işlerinizi. Üstünlük gelecekde diňe öňe udaç size. Köp sag bolun. Yeni bir tefsirimiz Gülzar Amanova. Meditama işgärleri salam sizin çıkaryan videolaryňyzy bir ýyldan bäri görýän. Ören gyzykly altın salam meditama diňe sen alyp baray. Nesip bolsa diňe men alyp baran görýänmi? Men alyp baran wagtymdan başlap görüpdir. Onda men gyzyklap barýan. Inni gelýär soňky tesirimizi Gurban Muradov Polat Muhammed. Meditama sizin hemmäňizi Garaşsyzlyk bayramy bilen gutlaýan işiňizi. Üstünlük altın senim gaty gowalyp barýan. Tesiriňiz üçin sag bolun. Hemme jagydan Garaşsyzlyk bayramy bilen ýene bir gezek tesirimizi gutlaýas. Dostlar, ýene bir gezek ýatlatýan şu kepdäriň 4-nji güni yüz-yüze gepleşik çykýandyr we bu bölümde has köp haýsy haladyňyz tesirlerde belläň. Onu näme şeýlelik bilen mena siz bilen hoşlaşýan, inniki bölümde görüşýänçä özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun.
Köýnem gelişipdirmi? Hem de normal. Ruslan çayımla yazgıdır şu an. 5 saatler yoldan gelmedik ya. Kolluyor. Vapşenin içerisine. Klip tədəklərine... Sen şey taktan, ne mi deyin? Erteki mi? Skaska mı? Hemen grusunu onu ayttın. Otur. Ağlayın bana ora. Yine bir halam yalaydım çemi elip betirdiyem. Könelere deyip tesirler ayıptın mı? Onu da etmeyenler mi? Hodurladı. Bör baş. Yine bir tesirimiz Gazalgül Azada'nın la daydımını. Gidaydı. Nem öz qow yazmandır o. Yang dinlek geldik yolu. La da kalambada. Şey yaptın. Men nem eteyi düşüne. Täze